Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň welaýatlarynyň ençemesine A95 markaly benzin tapdyrmaýar. Azatlyk Radiosynyň ýurdun dürli welaýatlaryndaky bir-birinden garaşsız habarçylarynyň 7-nji iýunda beren maglumatlaryna görä, benzin gyçylygy Balkanda 2 hepdeden, Daşowuzda 1 hepdeden we Marda 3 günden bäri dowam edýär. Daşowuzda 2 gün bäri benziniň A95 we A80 markalary hem tapdyrmaýar. Ýanyňy çuýlan stansiýalarda adamlar benzin gelir diýen umyt bilen uly nowatlara durýarlar. Şeýle ýagdaýa tutuş Daşow welaýatynyň çägine diýen ýaly duş gelse bolýar diýip Azatlyk Radiosynyň anonim şertde maglumat beren Daşowda habarçylarynyň biri aýtdy. Onuň sözlerine görä welaýatyň çägindäki ýanyňy çuýlan stansiýalarda benzin ýetmezçiliginiň sebäpleri barada diýişli resmiler tarapyndan düşündürüş berilmeýär. Azatlyk Radiosu bu benzin gyçylygy barada Türkmenistanyň Türkmen Nevit Önümleri döwlet kompaniýasyndan hem maglumat alyp bilmedi. Bu barada Türkmen Nevit Önümleriniň resmi web saýtynda da hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Ýurdun käbir welaýatlaryndaky benzin gyçylygy ahal welaýatyndaky Oğdan depede gurulýan tebii gazdan benzin öndürýän zawodyň açylşynyň ýyda süýşürilmeginden bir näçe ay soň emele geldi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi bu kärhananyň şu ýyl ulanmaga berilmeginiň gözeňünde tutulýandygyny ýanwar aýynda habar berdi. Ýöne 2017-nji ýylda döwlet medeniýeti bu zawodyň 2018-nji ýylda ulanylmaga berilejekdigini habar beripdi. Zawodyň işe girdilmeli wagtynyň näme sebäpden ýyda süýşürilendigi nämälimdigine galýar. Ýöne bu kärhanada tebii gazdan ýylda Euro 5 standartyndaky A95 benziniň 600 000 tonnasyny şeýle-de dizel ýanyjyny we suwuklandyrylan gaz öndürilmegi gözeňünde tutulýar. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk Radiosyna ýurtda emele gelen benzin gyçylygynyň zawodyň açylşynyň ýyda süýşürilmegi bilen gönümel bagly bolup bolmandygyny Türkmen Nevit Önümleri döwlet kompaniýasyna tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady.